Türkmenistanda prezidentligi dala seçjek ýene iki kandidat hasaba alındy, ikisi de hudurlandy. TDH-nyň 19 fevralda çap eden maglumatyna görä, Lewap welaýatynyň maliýe ykdysady orta hünär okuw mektebiniň direktory Perhat Begenjew şeýlede Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senagaty ministrliginiň awaza şifahanasynyň başlykmany, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputaty Berdimämet Gurbanow 12 martda geçiriljek ilk prezidentlik saýlawlaryna Dalaşgar höküminde hasaba alınıpdyr. Ýurdun syýasy durmuşynda ozal ady isdilmedik bu kandidatlar raýatlaryň teklipçi toparlary tarapyndan Dalaşgar höküminde hudurlandy. 17 fevralda Türkmenistanda saýlawlary we salat-salçyklary geçirmek baradaky merkezi topar prezident saýlawlary boýunça Dalaşgar hudurlayan raýatlaryň teklipçi toparlarynyň altysynyň hasaba alınandygyny we olaryň eýýäm gullary ýygnamak işlerine başlandyklaryny habar beripdi. Dalaşgarlaryň hasaba alynmagy üçin teklipçi toparlarynyň öz kandidatlary üçin ýurt raýatlarynyň 10.000 goluny toplamagy gerekdir. Mundan öň 12 fevralda köpler üçin garaşylmadyk ýagdaýda eglan edilen ilki prezidentlik saýlawlaryna ýurdun Demokratik Partiýasyndan prezident Gurbanoly Berdimuhammedowyň ogly vitse-premier Serdar Berdimuhammedow şeýle-de ýurdun Agrar Partiýasyndan Agajan Bekmuradow hasaba alyndy. Soňky ýyllarda syýasy basgynçyklaryndan uly tizlik bilen ýokary çykarylan Serdar Berdimuhammedowyň bu saýlawlarda aňsatlyk bilen ýeňiş gazanmagyna garaşylýar. Bu ağırlıkta hükümetçi yarım resmi internet neşirlerinin maglumatyna görä, prezidentlik saýlawlaryny Dalaşgar höküminde Ahal welaýatynyň Babadaýhan etrawynyň araççylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugynyň başlygy Maksat Murat Öwüzgeldiýew şeýle-de Mar welaýatynyň Türkmenistanyň Döwlet Energetik Institutunyň energiýanyň gaýtadan dikildilýän çeşmeleri ylmy önümçilik merkeziniň direktory Kakgeldi Tariýew hem prezidentligi Dalaşgar höküminde hudurlanypdyr. Bellesek bularyň hem atlary ozal ýurdun syýasy durmuşynda eşidilmändi. Şol bir wagtda daşary ýurtlardaky türkmenler hem saýlawlara gatnaşmak isleglerini eglan edýärler. 19 fevralda eýýäm insemilden bäri Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Ahmet Rahmanow özüniň sosial ulgamlarynda çykyş edip, öňümüzdäki aý geçirilmeli prezidentlik saýlawlaryna öz kandidaturasyny hudurlaýandygyny eglan etdi. Ol özüniň YouTube kanalynda rusçadan çykysynda özüniň prezident saýlanan ýagdaýynda haýsy wezipleri amala aşyrjakdygy barada durup geçip, şol tanda söz, metbuat, internet azatlygyny ýola goýjakdygyny, möhleti geçen daşary ýurt pasportlarynyň möhletiniň uzaldyljakdygyny we ýollaryň açylmagyny gazanjakdygyny aýtdy. Открытие дорог, полная свобода выездов из Туркменистана и въездов обратно. Mundan öň Türkmenistanyň Demokratik saýlawy oppozisiýa toparynyň lideri Murat Gurbanow, ozalky türkmen resmiýeti we syýasy tutsagy Geldi Kärizow we türkmen aktivisti Nurmuhammed Annaýew hem saýlawlara Dalaşgar höküminde gatnaşmak isleglerini ma'lum etdiler. Daşary ýurtlardan özlerini Dalaşgar höküminde hudurlanlar Türkmenistanda prezidentlik wezipesiniň atadan ogly geçmegine günüden güni ýol açýany häzirki saýlaw kampaniýasyndan nägileligini bildirýärler we agar syýasy ykdysady krizisdaky ýurdun geljekki 7 ýyl üçin täze ýol başçysyny taýlamagy alternatiwa ýol berilmegini talap edýärler. Bellesek öz kandidaturalarını hudurlayan bu Dalaşgarlar eýýäm inçem ýyldan bäri dünýäniň iň bir repressiw rejimli ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanyň daşynda ýaşaýarlar. Türkmenistanyň öz içinde hökümet garşy tanqidi pikirlere ýol berilmeýändigini we teswirleri prezident Berdimuhammedowyň rejimini sähel bolsa-da tanqidleýän ýaly hasaplanýan adamlaryň destini semedilýändigini hem nykdap geçýäris. Sol bir wagtda Türkmenistanyň konstitusiýasyna laýyklykda ýurdun prezidentligine Türkmenistanda doglan ýaşy 40-dan pes bolmadyk döwlet dilini bilýän, soňky 15 ýylyň dowamında Türkmenistanda hemýeşilik ýaşaýan hem-de işläp gelýän Türkmenistanyň raýaty taýlanyp bilinýär. Öz kandidaturasyny hudurlanlaryň biri Türkiýedaky oguzlaryň bilim we medeniýet boýunça hyzmatdaşlyk jemgyýeti guramasynyň ýol başçysy Nurmuhammed Annaýew, türkmen häkimetleriniň özleriniň ýurdun baş kanunyny dowamly bozýandyklaryny, şeýle-de oňadyň özlerini gerek wagtda saýlama ýagdaýda ýüz tutýandyklaryny aýdýar. Häzirki Gurbanoly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow Dalaşgar bolup oturan kandidat şolaň öýdem gawat gelen. Sebäpli onuň öýdem soňky 10 ýylyň dowamynda daşary ýurtlarda bolly işledi. Yani neticede bizim eğer halkın içindeki bir opozisyon ya da halkın arasından birini kabul etmeyecek bolsalar bu saýlawın özüni demokratik esaslara gawat gelýär diýip aýdyp bolmaýar.
Deyip Annayev 21 fevralda azatlyga gurrun berdi. Şu wagtda çelni dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanda geçirilen hiç bir taýlaw awraýly halkara tinçiler tarapyndan erkin we adalatly hasaplanmandy.